Aylar. Ho başlık. Men şunu gatty tiden maňa taýýarlap getir. Bolu başlık. O elimde böyle. Aylar. Ho başlık. Tiles gatty tiderek şu dokument maňa. Bolu başlık. Aylar koýfely maňa. Yine başlık kofi. Al şu dokumentim 2 minutyň içine taýýar et ber maňa. Tiles. Aylar. Taýýar bolum dokumentler. Tayarlav. Getir ýalyp oturma, getir şu wat getir. Bole. Ýalyp otur. Näme şu wat etsenni? Tiles durmady. Bolu başlık. Yine başlık. Bu dokumente diýen, oku beýlik tam dokumente diýen. Kayıt bir başlık yerden mevnestanık dokument verdiniz. Kayıt birine yetişeyim. Ýedi uçup berdikden näme işiň eden ok? Başlık meningen bir adıcık ödümçe aladılım. Ma dertli, ma side ma adıcık gayrat eden görüşünün. Ey maňa sen aladan bilirýän ýeri ýok, işiň etden, işiňi. Şeyle mi? Da. Bolu. Bor, burnunt. Karastan yadır. Yetişmez. Dokument görürsün hele. Ine, bulu yerden beren dokumentini. Bulu ýa abet yetiştirdiğin dokumentini. Bulum ýa beren dokumentini. Boldum başlık. Sen başka näme uğraşýan? Neyle gürleşen? Sen ardan ýadyradyň näme? Süýş berik. Düýnün taýarmayan arda. Ine oturdu ödüň işte. Aylar. Yo Aylar! Aylarcan. Aylar canmısın? Gaylar olup işehilla bir yedin Kimeme sol bir dert sol bir yürek Didik inni söymelinle biderek Yaşamadı yaşamak gerek